Sen ayak yalağaçlığına bir günahkar değil bununla var. Başarmasan boyun almalı değil ekenin. Sen ne, bir de meydanda antattır ödeyemem. Rahmet bunu muht verilen o. Dediyanın ağırga bir kat getirmek, yaramak deyip, hiç kimem yarab eden o. İçimizde näme? Dar gursaklar barda. Uğraş. Inni 3 yılına çeter. Uğraş uğruna lağım. İçim yakayniyen yalı qaram. Son hatınlı bizim oradımız inni yaram bitişe deyip yarıttır. İnni becermäge Daşkent'e geçirýärler diýipdir. Kempirem bivar peteňi çykardy. Gideli görellip şol aýagyny nepip otyr. Nädik gitjek? Baranda da o ýerde barmy, ýokmy? Daşkent diýeniň dillan zat. Inan soňyydym, hey bir hat habar gelmezim ka diýip. Her gün sen yanına katnap görünle. Sen göwnüňe hiç tad almagan gydym. Serken ağa şu gün düýesini öldürýärmiş oğlum. Hamından bir bölüçük dileýsek nädie? Ham çark diýen zadyň tikmek kyn näl agry. Nagda ýakaply borduk. Men galuşynyň ýoklugyny ilgünäkär däl agry. Şunyň özüne poşta baryp ger. Ödüm uydern oğlum. Daşarda ayad uyucuya. Yoklayıcı uzak yerde ele. Sen aloşun en dirri koyup gelir. Uy, han dur oğlum. Ayağına vırdat dolali. Ya ece senemay. Uy. Ena peşi başına araşa.
anam kızım. Kızıl ayak, kızıl ayak, kızıl ayak, kızıl ayak, kızıl ayak, kızıl ayak. Denedin ey, behçesinin kalhoşunu yiyeyiptir. Meal. Bar oğlum, taşırakta dur. Kana seyretmezler. Gaziyetler nerede bedatıl? Men sana gaziyetler nerede diyen? Hani? Gaziyetler kaçan getirecek, şonu ayt bana. Cevap ver. Hey, Tommy! Näme o sen deň duşuňmy? Näme oglun adar berýän? Abi bir kepler bilen dağına ahil yapleşecek. Kıyıları edil frontta kıyal olmalı. Ham sen urusta buyurulmuş etmen var Rahman. Ne derdiler? Dönüp kökmünü yeki kotapşırardılar. Hı. Geçen ay, şunun kaviyetleri getirmedi, avans tamah etmedin. Derma müdürü Tommu şey deytti. Hey, terme müdiri. Rahman, sözüň da aýlama sana. Bar bir ol söz ýokjak adam däl. Yokor. Sen biziň kim üçin töweşýänmizi bilýärmi? Hey, sen düşünesiň ýokla. Biz şolar üçin, şolaň geljegi üçin töweşýär. Sen bilýärmi? Rahman ay oňa kızını tutagdy. Ulak tozuna berdi we inni gaýdyp boşermez. Ama elini batyrmaz. Menem o adetleri getirin. Özüne de ejemazaryň getirme diýerin. Dönüpler. Biz oňa näme ýamanlyk edipdir. Näme üçin öz ýigrenýär. Oňa kakam aýdyp geler. Şonu men şeýle hyrsyz adamlar nerden tapylýanyny sorar. Oňa kakam aýdyp geler.
Kıyılcagal, suyu satyan mı? Getir verin. Kızım su nerede? Ho yerde. Qurban men häzir. Yanlış aydın mı? Ayıbı yok. Ayıbı yok. Bağışlan. Şok atnapıyor. Qakat fronda ödelveri. Aslı soğuk giymen qatnapıyor. Yalvarıp çıktık. Hiç bolmadı. Çağa da şey dip getiraycık bolya. Ziyan yok, ziyan yok. Doğru diyen mıydım? Garaş. Kakın yok maniyeler. Garaşkın. Oğlum, yürün men tizi uğradayın. Seredinle? Şu görünýän gara göwnme bolmasa çağı. Görýäňiz mana gymynly. Doğrulanamay. Burada da var yani. На широком фронте оборону немецко-фашистских войск разбила 102 дивизии противника, захватила более 200 тысяч пленных, 13 тысяч орудий и много другой техники и продвинула... Oğlum, rayfon işiginde maşin nur. Şoförden sonra bel kakidir. Yoksa Movaňda giden maşin tapaymak gaty kıyınır. Bolýan baryp görün. немецких оккупантов и изгнания их из пределов нашей Родины. Верховный главнокомандующий Daha yoktular mı ka? Ona hagirim tut yar var. Москва, Кремль 25 января 1943 года.
Görsene. Muňa näme diýersiň? Gülnabat akylly ýalakry. Bu aýazda çağany, beýle uzak ýoly nenen iýber bildikä. Ödem çıplyň. Yırtık galoşly. Nine dedi, gözün açdy. Kalam soraya. Ýetem bilenok, men özüm geldim. Görlemini, bollun men başyma gahrman. Gülnabat görgüli ödüre yer tapýan näler, çar tarapy urunýandyr bu wagt. Çaltırak kolhozyň kantoruna jaň etmeli. Alo. Alo. İç hani, iç. Kolhoz. Kolhoz. Şoňa garaşýarmy? Hawa. Seretsene. Şeýle ýazda 5 kilometr ýol ýöretdi. Aklyň hayran galmaly. Men koruna dallar. Brava. İstany gahraman alyp barýar. Ýagdaý nähili? Oklady. Ayetlerim ana. Eger gyýp. Hadi Allah. Ağamanlar. Hoş geldin. Gahrman ýigit, tur geldik. Niýe şunu? Murat Gulday. Tanadyňmy? Anarga? Bu şulungal. Ene gördüňmi? Şey dip dikilýär. Sergana. Sergana. Koşluk, Murat Gulday. Bir. Selam aleyküm. Gulcan, habar gelin mi bana? Bağlacığım gelin, bağlam gelin, bakın Murat Gulcan, gidin düştü. Doğrucu. Mun ne etdin? Hani maňa da bir ýol berin. Ağaman ellim ol. Gagameli. Oho. Ya.
Ta olacak. Uy, Merdancan yadımdan çıkayıplar. Men sana bir busulcak bereyim oğlum. Ejin ahlovanı ördü. Eger stansiyadan can etmedik bolsalar, o değerlerdi. Dur oğlum, ana busulcanı, hoş havarım için. İyicecigim. Han hoğlukma? Men näme? Berigi dar bolup galyr öýdýäňmi? Hakyna feredeňler senin mazal edip ýençmeli bolen. Ýöne ejeň üçin etdiň-de. Öz artyjagym üçin ýetläp dikipdim. Seň netibaň eken. Al oglum, toýdy gýerdiň. Şuňa ýaly hoş habary biziň owamda ýygy-ýygydan getirip durgun. Bolýa. Gadiyet mi? Merdancan, sen mi? Geç, bizim başına geç. Tamam oğlum. Gördüňmi? Şunuňy desseňiz bir ýem getirjek ekeniňiz. Agan silýän ýeser zatdyr. Jağa azar vermesene. Uy, mene bir çak ýuňundan soň öýdüp ýörün. Sen heni edem ýatyrmyň. Hädi men gülün olacak. Antur. Goňşular näme diýer? Men bahar gyýdym. Ýalta ekenini ýerler. Ulalaň soň beýle ýalta gyýdy kim gelin edinsin? Antur. Tur baharjan, tur.
Men ýeşeň irje gyýdym. Men akylly gyýdym. Han tur. Tur olajygym, tur. Bollun, tur. Aýyp bol. Hani? Erkerligiň taçakda duranlar. Süýt berýän ýerleň bilenem şuny hataplaşjak bol. Onumyzam ýekejek şeriljek galdy. Men ýene işe gijak alýanna. Bolýany da atlar öýüň ýygnaşdyr. Baharcan qoronmu? Şuňky bilen işliýtir bolýar. Hawa. Gel kömek edeyim. Puluňyzdan bir küçünden berer. Ejeňe şey diýdi aýdaý. Наши войска начали решительный штурм города Ржева. Немцы давно уже превратили город и подступы к нему в сильно укрепленный район. Gaýdyjak. Berkel. Berkel gyýdym. Süýt mani. Ýeljak süýt. Maňa biraz guýarmy? Al şunu gyýdym. Yok yok, biletçilini çeken yok. Al, birda da çalşakdan. Daycan, bizim kim adımız yok. İçim ne hoş oldu. Daycan, ağlamasan lan, ağlama. Men bir hili Ýeljak süýt gördüm-de. Öýmede ýadyma düşýärdi. Meň ilim Tatarstanda açdy.
taşta. Meňe medil seňäl iki tancak gyýdym bar. Farida bilen Fatima. Seň adyň näme? Bahar. O donat. Ýaz bolýar. Maňa bolsa Ahmet ulinýärler. Gör bize kim gelipdir? Daý, getirin size süýt goýaýyn. Yılcak süt bolsa içäýmeli. Akıllıca koçacığım, akıllıca koçacığım. Serdar, men ýa kim gördüm diýsene. Men hakyky sallatlary gördüm. Ýöne olar ýaraly ekenler. Nerede? Uzul papiros edilen jaý bilýärmi? Şonu agyrdypdyrlar, krawat goýupdyrlar. O ýerde bir ýaraly eken, hakyky düýnem ýokdylar. Men başda bir korkdum, olaň barynyň ýaraly saralgy, biriniň ayaga siýimden asylgy, ýüregim awdy. Ýörmä gidelik. Sygyra kim seresin, unhat oçamaz mel. Ýetir kakam sorajak. Belki görenmezdir. Menem gitjek. Ağlama kılıçam, ağlama. Ana yetip var ya, derolcuk yetir. Koy sedin ağlama, sen akıllıca ahırı. Nikolay, çaltıraç kaylan çık. Daý sen Ahmet ulin süýt getirdim. Wah, az bolaydy. Ayby yok gyýdym. Biz paylaşaýardy. Biz hemme adamyz paylaşýar. Tügelem. Ahmet ulin aýsy doşda bolany. Owa gyýdym, uruşda. Men kakam görmediňmi? O nerede töweşe? Uruşda. Sen kakana kim diýerler? Ataýs durdy. Yok, tanamok. Kavat gelişmedik. Bahar gyýdym. Uruş diýeniň bir uly. Frontda birek kavat gelenmek gatky. Ýöne sen gaýgatma. Sen kakan elbetde bardyr. Seweşip berendir. Baham uruşyk tarar. Kakan gaýdyp geler. Ýokman eler.
Andur. Beylik palatalardan göreli. Nikitin. Sen oğlanlardan sonra Ataev Turp diler salladı. Görünmami. Ataev durdu. Hadi sonra görün. Boks palatalardan sonra Ataev Turp'u görünmami. Hava. Kıyıcağa, kakıngdan soňky gede katalanyňyza köp wagt geçdimi? Hawa. Ertir şu hat getir. Biz kakany haty süýlen tapjak bolur. Bolýarmy? Bolýar daýjan sag bolun. Ahmad ölen aýdym sag bol. Bahar kıydım. Han berik gel. Çıkarıştır süren. Han torbaň tut. Yaradar etgerlerden kidijik sowgady kabul etsin. Yok, daýjan gerek gal. Bizim öýümizde hemme zatymyzdan bar. Al Baharjan. Utanmadyk alay. Yok, gerek gal aýlar. Men şu zat almak üçin getiremem. Onu gantlara vural. Diňe. Sen jigin madra. Sag bolun. Heýişimde gördüm Ahmet Olin. Starşina. Enine etmeli maslahat ber. İçimizde bir kellelerimiz sen. Degme. Mudam ağlayarsınızla. Bu näme imtalalyk? Onan hava yatan piyadadan soran. Kıyıcağa her gün bidonunu boşadık gidiyor. Deren dadında malanak. Haber kulaşı tüyüttün ikilneyenderler. Beýle bolajagyn kim bilýär? Wagt maňa tüýdem gerek däl. Heýje çyksahan gördüm-de. Eýedimden güler. Ýadyma düşäýdi. Ne de bolan? Siz näme? Dilleşdiňizmi? Haýsy palata barsyň, süýtli kurşga dolulur. Oňa da adama duşupsyňyz. İçiňde hediledi. Yüreğime bağrı düştünüz. İşek gel. Ekliğinizin gurrunuz şoğu il bollu. Menin nişi tamak. Meni öz günüme oyun. Menin nişi tamak. Menin öz günüme oyun. Öýüne bomba düşüpdir. Bütün maşgala felak bolupdyr. 3 oğlu.
dansın da. Kenemdi mi? Ağdanam devran yok. Men onu erteden nari saklap otururum. Serdarcan bilýän mi näme? Ýöne hiç kim aýtmagan. Näme? Andy içýänmi? Men andy içip bilemok. Çörek kesinli. Men ýen çörek ýedim. Ýok, çörek kesinli. Bolýa kesin. Men şunu diýdi. Bilýän mi aralar kakam tapşmaga söz berdiler? Näde? Intega bilemok. Uy, olar san gandan berdiler, ýür. Kan? Dayılar, men geldim. Обнимай и говорит, Surem, ничего мне от сынов не надо. näme? Только пусть Men şunu kıyıcağa da ber. врага. До скорой встречи с победой, мои родные. Baharcan, bu sana hudojnik daýyň sowgady. Ne al? Vay mani. Haladyňmy? Howa. Oyna, ne tip etdin? Taqja bol daycan. Daylar han kurşöleňi de berin. Baharcan, bu wagt bolmady. Doktorlar aýlanıp ber. Häzir berik gelirler. Olar goňşy palatada. Yaxşı bolýaňyzmy daylar? Ýokarda agyr ýaraly ýatyr kıydym. Baharcan, bizim hep taýda maslahatlaşyp bir karara geldik. Näme diýsene kıydym? Senini bize süýt getirme, bolýar? Senin süýdi satýadyň ahyry. Şeýle dämi? Ýöne seni gatyberme. O süýdalalarym saňa garaşyp oturandylar jigi. Uy daylar, bizim sizin üçin. Bizim satlyk süýdimiz başga. Bizim başga da iki sygyrymız var. Ejim neme diýe? Siz basynja gutulmalyya. Şonda bizim hem fronda kömek etdiňiz diýe. Bizim hem kakamy söwüşip ber ahyry. Kıydym. Men şu jagat hatymy poçta eltip bilmedimi? Köpden beri elimizden hat gelen ok. 3 hatı verdim. Ene öýed elim bilencik ýaşyga taşlataň, belki çaltyrak barar. Poçtan bilýäň-de mi? Bilýän. Ene sana gerek bolsa. Nirde çyn, nirde yalan seljerde. Oyuncu utulanını bilse yaxşı. Bizden kim şa? Ne? Ne sen gelir durur? Bilmedim olin. Mene indi kardeşler sat edici bilecek değil. Sonra Muradovna. Ne boldy? Oğlunu gelipdir.
Näme gerek oňa? Bilmedim daşy çıkaýdyňyz diýe. Bu wagt baryp biljek däl. Görýärmi näçe adam otyr? Zerur bolsa goý garaşdyn. Ölemi? Ejeňin tek işkel. Garaşakmy? Kanikullamy? Oğu. Keyifsiz görünýäň-da. Ejem o bayanemleri düýnek deýnip söz beripdi. Adyň näme? Aman. Aman. Kulağa tamam. Yumuş var. Bir de radyoyatka çıkarak. Şoýyz mi? Cumhur, görmedik bol. Razvedka yola düştü. Hı. Kulak as Akopov. Men oğlum nireye berdim? Siz onu kaybettiler. Ol mühim tavşırığı yerine yetirýär. Mun näde aýtsyňyz Akopov? Amanyň şu töwerekden başga gören ýeri ýok. Yer ol adaşda näçek? Bir, 2, 3, 4, 5, 6. Sana yine kant berdiler. Me.
ne sana? Bu böyle çok öğrenmeyecek. Bunu içeme koyacak. Alçer tarsan öğrenmeyin. Men iyesim gelenak. Eceme de gerek gel. Ecem kimdi ulat ama. Sen bolsa ösmeli. Aman kurcak verdiler. Hani orkaz? Kurcadığını. Men kurcağım. Görle bunu. Kurcağa verecek gel. Ever. Menki. Onu bana sorup verdiler. Koy ver resimden. Al, kantın gerek yok. Yaralar bana kant veredi, içim aydır. Min bazım bana ver yanağını. Seryanım bilen senin mekdeğin bolýar mı? Menem urcağınca. Yaralar sana da urcak verirler. Gel bilez oynali. Oğlan henidem gelen akmy. Sühüdü arkayını ismi Rahmadulin. Onun hovlusunu 6 tane gol ılgap görmüş. Ah şeytancık. Oğlancımın gödüne çöp atıptır da. Akopum razvedkada kalkodun sığır yatağından çıkıptır. Ne şeyle? Qaydım, süydün pulunu getirdin mi? Neme? İnni kepte de berirsiydiler. Ne hep dedi? Nedir kek? Uğunumuz şuunku bulamamıda da oradan yetti. Qaydım. Naharın iyiydi. Oğlunun receleri var qayt. Bir çanak un ile. Süydün pulunu alınca unumuzu getirersi. Sen beni erten çık oyar onu. Daylarım ağa koyacak. Benim. Sen ne mi ağlayan? Ağlamak men ağlamak. Bir çaltırak yoksam karan kağalar. Baharcan, sen miydin? Bizim süydü başka adamdan alıyaz. İki hep delap karıştık. Sığırını süyütten çıkandır öttük. Buydur kıydım. Men 3 litr süydün pulunu vereyim. Награждению орденом Красного Знамени. Второй танковый корпус преобразовать восьмой гвардейский танковый корпус. Командир корпуса генерал-лейтенант танкового корпуса преобразованному гвардейскому корпусу вручить гвардейскую.
Biri ýydan gapyny haklansym kätüzik. Oho. Köýne tanış okşy. Senden bir ýatdan çykaraýdyň. Men 2 hepde bäri süýsüz otýarum. Wagtyny getirmeden başga adam gözlärim. Men diýenme düşündüm goýdum. Sen näme beýdip otyrsyň? Yat dünyam, yat. Birini süýdi başga adamdan alýar. Ýokarda agyr ýaraly ýatýar. Uğuna bereýin boli, ýöne bir hepdeden gaýtara boli. Gaýdym. Sen menden bir zata ýaşarýaň. Ya bir ýeriň agyrýarmy? Ýok, aja ýok. Belki sen ýady ýaldyň. Sen bir gam çekmediň ýen. Sen men ýalňyz daýanjym ahyry. Gaýrat et balam. Nähil kynam bolsa, kakyň ilýän çaçydamaly. Yüreğim sabiya. O dirdir. O hükman gelir. Hükman. Belkol bir yerde yaralı yatanır. Hak yaz bilyen neler. Men ogun düşem gördüm. Nähil düşeçe? Gow düş gıydym. Gow düş. Sağ ol atam. Ulu kömek ettin. Ahmad oğlan. Maslahatlaştık, bir karara geldik. Ana karara gelden. Gaýjaga da ökeletdik. Nähile mählem gaýjaga? Biz çağılımızı gören ýar bolýadyk. A göz jagarlary. Ses çağadın nesine? Daýlar. Diýende nädýän? Daýlar. Hana everim kurşlaňydy. Murtazaý, everim kurşlaňydy. Daýlar, getirin kurşlaňydy. Uzadyň ahyry. Men sizin hatlaňyzdan poçta ekip berjek daýlar. Bahyrjan, sen bolmasaň bize näderdik? Alga polkownyň ýanyna adres şonda. Daýlar, kimin haty bar getirin. Sağ olun, sağ olun.
Yeni dayda neşler yaraletkerler ilerdiler. Getir gıydım. Yeni sağ ol. Sağ ol. Merdan, gıycağışa kömekleşsene. Sere de yeşiğin ağırdığını. Bana adresem yok mu? Yaralılar adresini ödünüz yazın diye paylaş ettiler. Olya Bahar, ödüm yazayarım. Näme bir zat gerek miydi Bahar? Men kakımdan hat haber yok mu deyip sorayacaktım. Kakın adı näme? Ataev, Adresin? Bujonlu kalhozi. Bujonlu kalhozi? Ataev turdu sen kakın mı? Hova. Şuna gelmendir gayr. Bahar, ayak çek. Berik gel. Ene şular sen yaralı sörlenge gelen hatlar. Olan gözleri yolludur. Merdan, işgärimiz bolmasa hatlar vermäge hakkım yok. Belki sen Bahar bile gidersin. Ola sana kıyınunun da kömek etti. Ha gospitalda açtın? Yok, loşçağa derdi. Al hek. Etkerlen degenler. Dursana, nire var ya? Raçvilişvili! Baharcan. Berik gel. Berik gel. Ohat Murtaza'yına. Getir. Men oşurayım. Ivanov! Men Ivanov. Ivanov nerede? Ryadovo Ivanov nerede? Ivanov Mikhail Saratov'sun. Saratov'lu Ivanov nerede? Hatlar mağınanlara. Erteliyene getirilip o mu? Biliyen mi? Yaralılar man kakan tapmağı kömek edelliydiler. Ne edip tapçıkkalı? Bilem ok, man kakan son katın getir, şon bilen iderlap taparız deydiler. Menem kakamın son katını getirsem tap verirler mi ki? Getirey. Uy, men ilk Ahmadulin daydan sorayın. Inga uruşuk durur, kakam qaydıp gelir. Men şonun aşkıvada okuwa giderin. A men bolsa, kakam gelir bolin, terdar kızım terimiz bir diýdine miner. Ozul kıyal taqdiýdine terdar, çip diýdine men baýjaklaşyp gülerse. Men kakam qaydıp hiç kaçan, hiç erik göý bermen. A men kakam qaydıp gelinmi? Bizi kiymen? Oğul Nureti, salam elik. Gele göreyim. Sağa man oturumun goňsy. Sağalaňym gurgunmy. Şükür, gelin. Atağa tegirmeni gitjekdi ya woli. Azatçık buğday bolsa şondan iyi berejekdim.
Bak oğlumun bayak var ya. Kim bile yine kim haçan devirmene gider. Oğul Nureci. Bilen bergeyimidi qaytarıp bilmedik de. Şu gün ne giybetse giydim tüyt pulun yığınamalı. Ondan devirmeni özüm varıp elinci gödük getireyerin. Siz neyme toy merakati alı barını düşüpsünüz. Hani öz palatanızı uğran. Bolya. Geçin. Dursanızdan sonra muradımına. Geçin. Yalaş polkovnik. Mümkün mü? Geçin palatanızı. Sana muradımına. Geçin. Yine teredik. Bizim hatımda çoğap geliptir. Bari men garaşıp gören adamız. Şu kuyduğun begenini bir göreliyimle ha. Doktorlar aylananla barını palatanızda bolmalı. Hani geçin. Hovlukma uyam. Biz bilen senim gör. Sen häzir bar kederin dermanını görersin. Yok. Han çaltırak bolun. Çaltırak. Yuvaş. Gel ya. Kakasının ağır yararlığını ağzınızdan tıptırayman. Baharcan, tant etmeli ordun. Düşünemek mi? Olma sen yerine özüm tanz edecek. Hop. Lay. Sen kakan diri kıydım. Çınıngın mı? O Sverdlovsk'da. Gospitalda. Bir diyali. Bakım hatalarsın. Vay. Uydayla tidrağladın kurşulağını Murtaza'yı. Dayılar Murtaza'yı kurşuladı hani? Murtaza'yı everin kurşulağını değil. Baharcan. Murtaza'yın olunu yok. Gerçek deyiptin ha. Yine yaralılara gelen kattılar. Al, getirdin mi? Öyle miydin mi? İlla gayet yok, edileme. Asıl çeyrek bunu geçir yani elimizde. Hani? Dur oğlum. Dur koşalım hani. Koyu vur. Oy hey şey derler mağıydım. Koy koşalım. Hani koy. Yürü.
Oy. Bir tarım qeşarayın. Hiç uğrum yok. İşten emir otu dalıp qaytdım. Bana bir çay koy. An koy. Koy hani. Ece, men sana bir zat aytacaktım. Yer bolya, soň aytarım. Bahar, Ecem öýde mi? Ecem yok. Gel onunla. Kolunu çek. Nerdan yüzünü aktam edip geldi? Näme boldy? Yüzüň salyqly, qakyňa bir zat bolupmy? Yok, kimdat oňatlyk. Men daýda men erte baryn aydaryn ýa şu wagtda. Baharjan çaýyň qaynamazmy? Yok, jynta qaynanok. Bolýar-da. Bahar. Tu elime gıydım. Häzir bir derlep göýük çaý içerini welin. Dert ýoň almady. Ece men şun. Uy. Gandy nerden aldyň oğlum? On daýlar berdi. O nähil daýlar? Ýolun geçip barýan ekenler, serdary gördüler, beraýdylar-da. Görsöni. Jahan giýiňdämi köşegim? Me giydim. Sana yeni tüydün pulunu vermedilemmi? O ne emettikler bolluqa? Ayvi yok. Erter ödüm giderin. Hemişe suwatbaň soňuna gelýärdi. Eýem kanser turup barýar. Ahmady bolýan, deret. Bahar. Baharjan. Gıydım. Sen çağıryalarmy? Bar gıydım. Sana garaşýarlar. Bar. Bar gıdym. Baharjan elýär. Ýoksa Baharjan.
Ýa-da